Vatandaşlar selamun aleyküm emmeni. Bu videonu çekmemin sebebi bu esaslardan birine göz getirdim. Bir daha öğrendim ve sizlerle paylaşmak istedim. Mesela sizin başınıza geleyenler, belki sizde de böyle bir yardımlar bulup geçenler deyip fikir ediyen, her kimde bulup bileyenler deyip fikir ediyen, bolmanın biler. Bir daha diyen oldum ya da bir fikirimi aydan oldum bir hakkında. Kevr adamlar men o değil men bu değil ya. Emma bir zat pikir aydylanlar %100 emma adam dünyada bir üçün %100 değişik bolmaly hukman diýen zat ýokdur. Emma zat %100 bilmek elbette mümkin däl. Tem bolam maňa bilmek mümkin däl, ýani bilenmek emma zaty men bäze diýjek bolan esas zatym men bir zata göz ýetirdim we hiç zat bilmeýändigime de göz ýetirdim we ýene de öwrenmäge dowam ederim diýip öz-özüme söz verdim. Ýene kän zat öwrenmeler kenim hiç zat bilenmok kenim diýip özüm tanap galym. Özüm tanamagama da ýalňyşlygym sebäp boldy elbette. Ýalňyşmaýan adam ýokdur. Elbette hiç wagt ýalňyşmadym diýen adamlar bar bolsa, badyr bolup biler. Ol adamlara hiç zady teňen däldirler. Hiç zady etjek bolup bir başyndan baran däldirler. Şoň üçin hiç ýalňyş göreneldir. Onu adamlarym bolup bilýär. Indi men öz pikirime, öz düşünýän zadyma dogry diýip pikir edip beren zadyma dogry diýip belki dostlarymyň gatnaşýan adamlaryň bilen maslahatlaşýar. Mesela düşünýär, pikir alýan adamlarymyz bar. Yani düşün, öz ara gurrun edilenine şo düşünjämizi biz hemmämiz şonu gollaýas, ýani bir pikiri, bir düşünjäni hemmämiz dogry diýip hasaplaýan zadymy aslında ýalňyş, %100 ýalňyş. Sebäbi biz bärde bilim hakda gurrun edýäs. Balkanlaşda bilim hakda gurrun edýäs. Her zadyň kanuny we her zadyň düzgün işi zady ýalanlygy, emma bir okumadan gyzyklanman özümiz üçin pikir edýäs. Sebäbi bilýänler öýtýäs, özümiz bilýäs, pikir edýäs. Şoň üçin bilýänimiz üçin öwrenmek şonu biz. Elbette men özüm şonu ýaly pikir edýädim. Men şonu bilýän pikir edýädim. Mesela geçenlikde mesela esasanam Dursultan tagan we aýarlygymyz täjrübe bermek sowa ötünç soradym, elbette ýene bärlerim bir gede ötünç soraýan. Ullokan iş edipdirler, agalarymyz amma doganlarymyz olaram edipdirler esasan aýarmaşgalar. Goýun alanlar diýip pikir edýän we goýun demek hiç islenmok. Şoň üçin ötünç soraýan. Ol bir gede iş edipsiňiz, ullokan iş edipsiňiz minnetdarlygymy bildiren hemmäňe esasan Dursultan aýarlagyny täjrübe bermek we aýarlagyny hemmäňe ikiňizden esasan ötünç soraýan, hemmäňizden ötünç soraýan. Men şo taýda ýalňyş pikir edip ýalňyş düşünüp durum. Men şonu dogry diýip hasaplaýardym. Elbette siz maňa düşündirjek bolmaňyz, ýöne men düşünmedim. Sebäbi men bilýänler öýden üçin düşünemokçuň. Mesela men bilýän sebäbi onu öwrenmeýän. Şoň üçin ýöne näme dogry pikir alýar ýaly düşündirjek, wagtyny aýarjak adamlaryň baglyk sebäpli baglygyna şükür edýän şol ýaly adamlar intäk ba ýöne gat afyna sakda hemmekşe hiç bilýänok diýip düşünýän, hemmekşe hiç bildiler, hemmekşe öwrederler diýip pikir edýän men öýe düşünjem. Siziň düşünjäňiz özüňizde bar bilen men düşünjem şol ýaly. Bir adam hem adama ýetip bilmeli, 10 adam, 1 milyon adama, 100 000 adama ýetip bilenok gynasakda olar ýaly adamlar kän bolsa-da elbette azizde ve gadyryny bilemzok. Näme üçin gadyryny bilemzok? Mesela men ýaly men bir giden iş edip işini taşlap, jan edip algap, jan temur algap, hereket edip şu zatlar gurmayan adamlara siz boşuna gurlaýanyňyz diýen ýaly gurrun edip bilýän men mesela ýalňyşýan. Şolar ýaly diýänimiz üçin türkmen halky ýa-ni türkmenler bolup aktivist ýa halk bolgu diýip aýranmak, biz türkmenler bolup ýa-da millet diýip aýranmak, Türkmenistan raýatlar bolup türkmenler bolup biz hemmämiz Türkmenistan raýaty haýsy millet, haýsy din içilmeli gyzyklandyranyk, o zatlary aýranmak, ol akly adama, edile düşünýän adama o zatlary azajymaz, o zatlary düşünýän adamlaryň hemmesiniň deňligi, hemmämiziň adamlygymy, hemmämiziň janyny diýip pikir edýän, hemmämiziň deň diýip pikir edýän men.
Elbette her kimin öz yeri bolup biler. Yeri bolar akly. Yeri akly we bu dünýä, bu jemgyýete, insanlyga berýän nähili peýdasy bilimi bar bolsa, ana şol adamlar yeri ululur mesele. Yeri aýratyn bolup biler. Olara da hormat goýulmaly. Hudaý etmeli, peýgamber diýme, hormat goýup sylanmaly we diňlenmeli adamlaram ba. Olaň yeri ýetmişdir elbette. Ýöne hiç kimem zyňyrmaly ýa munsur, hiç kimem kemsizlik, aşalanmaly ýa. Men bärde diýjek bolýan adam, esadanam näme? Ýanky ýerde biri aýtjak, düşündirjek bolýan adam men özüm hakda gurrun berjek bolamok, men özümi sizgiriklendirýän däldir elbette bilýän. Dogry siňki ýöne men özümden mysal getirip hem meňe düşünmegimi haýyş edýän. Meselem biri ne misal üçin Nur Muhammed Anaýew Ağamjan Can agam oturup 2 sagatlap arasda men hakda gurrun edýärdi. Menem agam bugün oturup sen hakda gurrun etsem, erti sen men hakda etsen, ondan men bir taramdan çykdym, sen bir taramdan çykdyn. Ýene-de heşelle kakýanlaram çykdyn orta. Biz beýdip dawalaşyp berkak, boklaşyp bir-birimiziň etmediği, öz etmedi özümizde oturkap, ikimizin aşağıdanımızdakin alıp gidecekler, ikimizin farkında da değil, hiç bilen yok, ruhumuzdan duyan. Biz bir yerde yanlış yan olsak, aydılanla, uluy, kiçi, uluyun kelde deymen, doğru zat aydılayan olsa şonu düşünce olmalı. 1, 2, 3, 4, 5 tane adam sana yanlış diyen olsa, значит, seninle bir yanlışlık olup bilýär, zaten meni özüm aýtdyň. Menne bolup bilýär, mesele sende de bolup bilýär, onu da hemmekişde bolup bilýär. 5 adam, 6 adam aýdýan bolsa sana ýer. Значит, senki ýalňyş. Sen töwerüňdäki adamlar diňleseň, olar senden deň pikir edýär. Sen ýa pikir edýär. Olar bilen pikir alşan bolsaň diňe, şolaň pikirini, şolaň diýenine galýan bolsaň, şu taýda galýa. Hiç öňe gitmersiň. İzine seredýän adam öňe gitmez, şo izi bilen, geçmiş bilen ýaşap, geçmiş bilen ölüp bidersiň. Hemmemize değişti bu zatda. Diňe Muhammed Anaýew da hemmemize değişti. Hemmemize de baş häsiýet. Bilmeýän adamlar özüňizçe bilýändir pikir edýäs. Bilýäs, şoň üçin öwrenem bol. Adajygam bolsa özümizden şüphelenelip bilmeýän olaýmaly biz. Biz üç köşe adam däl, hemmemizden şu Türkmenistanyň ýaşaýjy raýaty bolup geldik. Doğru düzgün okumadık, bilim almadık. Ýöne şöyle geldik, aracıgan bolsa dogry adalet araýyşymyz we insanlyk duýgumyz bar. Ýöne bilim taýdan biz pesräjik, pes doğunlar biz. Şoň üçin dünýäde kän öwrenmeli we öwrenmemiz üçin bilmeýänimizi bilmelidik. Bilmemek aýyp zat däl ýa, bilmeýäniň bilmemek aýypdyr. Bilmeýänini bil, bilmeýänini bilmek üçin öz-özüňden şüphelen, anykla, öwren, düşün, howlup jogap bermeli. Biren göwüne degýäs, dogry, menem degýän, sizem degýän. Ya, mysal üçin men diýelim, bilimsiz bilmeýänim sebäp, bilimsizligim sebäpli irwet niýetli edemok, men şonu gowy etýänni pikir edýän, men halk üçin we özümiz hemmemiz üçin men gowy etýänni ziýan etdilen ekeni, şonu aýtjak bolýan men. Sizem şey diýip bilýän bolmagyňyz mümkin. Ondan men şey diýip ýalňyşan bolsam, meni misal kimmekçi menden gatwursa bir gerek ýalňyşdyr, ýa iki gerek ýalňyşdyr. Onu dışlasak, muny kemsizsek, muňa egri, muňa ogry, muňa eýle, muňa beýle diýsek, biz hiç zat topalýas. Aslında biz haçanda birleşenizde agdyr olamyzda bir zat bolup bilýäs. Men aýtjak bolýan adam şol. Men gep bolmagyňyz ýene bir zat belläp geçen şu taýda. Ine aktivistler var sizden haýyş edýär. Ine millet, halk diýilýän zat, halk nähilde halkyň şeýle bir güýji bardyr elinde. Bu halk köpçülük jemgyýetdir. Elbette bilimsizler, sowatsyzlar ýöne. Bu adamlaram adam, özlerini adam adaplaşýarlar. Şolaram özlerini hormat goýulmasyny isleýärler. Bir adajygam bolsa, şolara şuň gelip ýarňyşda aýdýanymyzy birazçyk düşünýänçe, özüni bir nemedýänçe şoňa bor hawga diýip pes saýla alyp, hatda bir gün etken efirini aýryp bolýar bir adama. 2 sagatyny, 3 sagatyny
dinle bir adamyny. Ünni bir adamyň dinle, derdini dinlemesen düşünüp bilmersin. Dinleme hiç kime barada düşünüp bilmersin. Derdini aýdyp bilmersin. Sen onu dinlemeli, hormat goýmaly. Diýen zadyny üns berip dinlemesen, hormat goýmasaň, şol adam hiç şu adam sana düşünmez. Siz, biz ve şol akyrymyz bilen iş etjek bolup zanetken oglanlar bar. Men sizi üzerime aýtjam, birazjyk akıllanyp bara düşünje bilen hereket edelim, birek dinle. Men dinlendiğim ok birek yani köpçülük näme diýýär bolsa şoň uğragyna bolura halk bilen gaýrat edin. Halk bilen bölünjek bolma. Ol ýürüýt edilýän zat. Size aktivist diýip, olarda halk diýip size ýürüýte günä ýüklemek üçin ýa-da bize size günä ýüklemek üçin ýürüýt edilýän manipulasiýonyň biri, propagandalyň biri bol. Muňa allanmaly. Bizi ýürüýt edýärler. Milletin beýnisine ýa-da düşünjesine şonu guýýarlar. Şolar aktivist ise olaryň düşünjesi aklyna gelýän zat başga ýa-da ýalňyş zat ýöwredilipdir. Mesela anarşizm vardır, anarşistler vardır. Ana şolaram aslında bir banda ya bir terör değil, şolaram yani şonu banda, gruplar ya yine ervet edip görkez bildiler aslında. Olaram ervetler, olaram bir öz hakkını, hukukunu talap etken, öz haksızlıklara karşı çıkan adamlar şolaram. Men felsefeге oturmaýan ýöne diýjek bolýan zatym halkyň gözünde sizi bizi şeýle görkezýärler. Şoň üçin halk diýilýän zat bara gaty, güýçlü we elinde şeýle bir güýçi bolan zatdyr. Halk ak diýse akdyr, gara diýse garadyr. İslen sebädin jemgyýet, halk, millet dakar islen adynam dakar lakamyna moýor ýene bölgüde kepdelem eder, serçe muhtaç eder. We bizi bar etýänem ýok etjäň bir milletdir. Millet bilen hiç ýyly şolar bilen ruraşamyzda gaty üstlereliň haýyş edýän hemmäňizden haýyş edýän. Elbetde siz hem halk diýip çykdyňyz we şo halka, millete aýdyp diýip düşündirmeli. Ýokman diýmeli. Bu düşünmese ertir, 1 gün, 3 gün, 4 gün, 10 gün bu soň ýok. Hemmesine hormat goýmaly bolýar. Hormat goýup dinle, ýürekden dinle, ýürekden jogap alarsyň. Dinlemän başaralyň syla hormat birinji ýerde goýuly we birinjiden özüňi terbiýelemeli pikir edýän. Halk bilen gurulşaňyzda gaýrat edip isterim. Ol eýlemişin, bir beýlemişin, olar ýalda ortadan aýralyň. Tanışlar, esasanam adalet üçin, hak hukuk üçin hereket edýän watandaşlar silen bilýän halkyň raýatlaryň benim Türkmenistan döwletiniň raýatlaryň, watandaşlaryň hemmämiziň aladasyny edýän düşünýän, bilýän we şol ýaly tanýan sizi we etjek bolýan we gowda etjek bolup men ýalňyşman diýjek bolýan. Biz birek bagşlaryň, birek gystlamalyň, birek gujoklalyň. Biz birine bagşla diýemizde, biriniň günäsini geçemizde ýa-da ýalňyşymyz boýun alamazda biz kimselerimiz ok ýa-da onuň üçin biz kiçilerimiz ok, eksilerimiz ok, adalarymyz ok ýa-da mertebemiz peselen ok. Mertebemiz bilen hasan açan peselýär. Açan peselýär. O taýda aýtmaýyn. Ana şonu peselýär. Emma biz şu adam hiç kimdir şonu meýadyndan çykarmaň biz hiç kim. Biz hiç kimler watandaşlar. Biz özüni adam etjek, o adam derejesine goýjak bolsak ýa-ni gurulçulukdan çykaryp erkin we azat ahuda ýaşajak bolsak öz ýurdumyzda agdyr parahat ýaşajak bolsak birek hormat goýmany başarmaly we bagşlamany başarmaly bolýar. Şonu başarmasak biz şeýle gideceğiz, şeýle dowam edeceğiz. Siz birek dinlemesek, hormat goýmasak şoň üçin gaýrat edip biraz ünsvereliň halk bilen esasanam gurulşamyzda halka ünsvereliň, halkyň köp zady bilen ok milletimiz bilmeli şolar we olaň bilýän dilini düşündirmek maslahat berýän hemmede. Her kimiň öz düşünýän dili bar we hemmesiniň öz dilini tapjak bolar. Gaýrat edip söwüşmek metodun ulanmalyň birek aýbyny görkezmäliň, seni ile sen beýle gerekli zatlar çeýip düşman ýaratmaly. Diňe
birek bire bağışlaryň, gujak baryň, dostlugyny bolýar. Elbette bilmän gowunuňda degenim matar, ýeneden matar. Bil pitiniň gowuna degen bok. Bilmän gowunuňda degen ortamam, oň üçin hem men ötünç soraýan we geljekde degsem, degaýsam edil şowa düşünmer, mende de bir açyk nemerä kellem gijerek basýar, şoň üçin ertesi gün we bir güni adam dilini açsaňyz düşünerin, düşünjek bolar ýokman düşünerin diýip umyt edýän we söz berýän. Şu wagtçyda sag bol.